Hormatly başarılarımız eneme şu videoda giytacak Amerika, Germaniya ve Türkiye videosuna manaşlı käbir belikleri belek geçetin gelýär. Bilişiniz ýaly biz ine Germaniya, Amerika boýunça reklama paylaşypdyk. Sonra köp soralar geldi. İlki Germaniya bilen manaşly. Biz Germaniýadan Konstruktor Üniversitesinden araşdyrmamız var. Şu araşdyrmamyzyň çäginde biz talipden hiç ýylly töle almaýar. Ýagny berýän bilim maslahatlarymyzy mut ýerine ýetirýär. Elbetde resname terjime gerek bolsa, bu şu terjimeni makul hyzmat terjime erkeneden ýadaňyzda elbetde terjime tölemeli bolar. Ýöne ondan başga hiç ýylly töle ýok. Inni videoda manaşly Germaniýanyň videosuna manaşly biz hiç ýylly hyzmat beremiz ýok. Siz ine çakragalardan sonra okul törelerini geçirýärsiňiz. Bizlerine mesela günden güne geçirýärsiňiz we ondan sonra da video prosesi başlaýar. Video çıkandan sonra da Germaniýa gitýärsiňiz. Inni şu wagt çağalary 16-18 ýaşyndaky enatalar çağaňyzy şu Thomas Kanikulla Germaniýa lagery ýörüp bilersiňiz. Ol çağaňyza dünýä garaşyny artdyrmak üçin hem peýdaly bolar. Şeýle hem elbetde video storyasynda da hem peýda eder. Täbi Germaniýa gidip gelmek, ertek gün Ýewropa, Amerika videosyny alanda da peýda berip biler. Indi Amerika bilen manaşly. Amerikadan 2000-3000 adyny üniversitet bar. Elbetde bilim ministrliginiň kanalyna girýän üniversitetleriň içinden size iň münasibiň taýlap bolar. Şonuň üçin hem üniversitetiň töle bahasyny anyk aýtyp bolmaýar. Täbi Amerikada her üniversitetiň töleleri başga, her şäheriň, her ştatyň ýaşaýyş şyklasy başga. Şonuň üçin hem günden güne siziň istegiňize görä haýsy üniversitetden çakyryp bolsa, şo üniversitetiň bahasyny aýtyp biler. Indi elbetde Amerika videosy boýunça da hyzmat berýärdik. Ýöne Amerika bilen manaşykly talip video alyp ýadynda beren hyzmat puly boşuna gitmedi ýaly bir şeýle bir çözüp tapýar. Ýagny ilki hyzmat tölemimiziň 5den birini alýar, täbi işlerimiziň hem zähmeti wagty bar. Ýöne galan 5den 4-üni haçanla talibiň video çykandan soň alýar. Täbi hem video çykmanam biderek artykmaz enata çykdyjy bolmasyn diýip. Indi Türkiýe videosuna manaşykly. Ine şu Thomas'dan men Türkiye gelince Dinç Almany'a gidenliğimde vize vardı, yardıma düştü. Şuna ne emet bolar? Benim kırınca aslında vize olmasa haskavi yöne vize yalı. Arada agensiya yeni evlatlar üçinem koşmoşa çıktı jetmeyeni ansatacak vize alıp bolar yalı edilse kovalarım kadiyen. Tevi vize çıktıcılarım az değil. Elbette bir de düşünen adamma. Ol hem bize vize verilende şu vizany maksadyna görä ulanyp vizanyň möhürlerini da öz ata watanymyza gaýtyp barmak. Ondan sonra ýene gitmek gerek bolsa, ýene viza al, ýene git. Täbi bu zat aslında iki taraplayın bize vize berilýär. Biz o vizanyň düzgünlerini bozmaly däl. Elbetde viza ansap bolsa, açykdyjy bolsa, ol haskawy. Yine orada diýerler ine şu Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Daşary işler ministriniň orunmasary ine video konferensiýa etdi. Ine bizim ata media bolup şol konferensiýa gatnaşdyk we şol ýerde de soradyk. Soramyzym bilim bilen manaşykly. O soramyzy, jogabymyzy ata Türkmenistan saýtynyň hem okap bilersiňiz.